aleyküm mehriban tomaşaçılar. Bu sürpriz. Biz bugün Türkmenbaşı etrafında Goşuqowly geňeşliginde goşma adaptlaryň merhum Atsan agamyzyň döwletli ojagynda. Bugün şu agdyr maşgalada şu ırsgally ojakda ana wagt gelinejemiz ödüniň şanly 52 ýaşynyň toyun toýlaýar. Bizim toparymyz bilen Şeýhjan bilen bilelikde ne döwletli maşgalada mehmançylykda bolýar. Owadan pursatlarym sizin hemmäňiz bilen paýlaşýar. Äkli perdenetleriniň adyndan, ogullarynyň, gyýlarynyň, çeredegi ýewsiniň adyndan ana wagt gelinejemiz gutlaýarsadyr. Bugün agdyr toparymyz bilen bilelikde ana wagt gelinejemiziň 52 ýaş toýuny gutlak geldik. Häzir ýöri bir näse sowgatlar bilen işe girip agdyr maşgalany degenler. Onda bizden daşlaşma dowam edýär. Käbelerimizin, ejilerimizin jany sag bolsun. Jehun Production diňe gowy zatlaryň gözlegindedir. Hemmäňiz bilen paýlaşýar. Assalamu aleyküm. Galkın şovaň mehriban ýaşaýjylary. Assalamu aleyküm. Gutly bolsun doglan günüňiz. Çağajyklaryňyň adyndan, hemme perdenetleriniň adyndan gutlyýys. Eň gowy arzuwlar size. Kimiň adyny bilýärsiňiz? Onu da geçäýin ha. Aşgabatdaky Islam janyň adyndan, Ismail janyň adyndan, Ibrahim ogluň adyndan, Kakkuş ogluň adyndan, Haltaýaç gyýdyň we Mekan gyýyň adyndan, Nurtaýaç gyýdyň we Gurwan Jemal gyýdyň adyndan gutlyýys. Beyik Bahadır, el sarpalyň badygyn bildirelim. Ene, şu el sarpýanyň sağlaryň hemmetiniň hem gowy arzuwlary bar size. Mümkin bolsa ne sowgatlary gowçuraýaly. Ilki bilen ene süýjilik torty ýürite gyýlaryňyň we ogullaryňyň adyndan siziň 52 ýaşyňyzyň toýuna ýürite taýýarlanan süýjilik torty bar. Nimeni aňyrda goýaýaly? Hawa, häzir kesersem dagdarsam ýersem. Ilki bilen şu owadan gülçemen kabul etmeň haýysy diýes. Şeýle de gyýlarynyň adyndan, ogullarynyň adyndan bilen. Ene bu ýürite Russiýadaky gyýyň Mekan janyň adyndan toýa gelmek nesip etsin. Mekanyň jany sag bolsun, gederlerine sagaman gelsin. Bular size perdetleriňiň adyndan. Ene bilen ýene bir wajut wa. Hawa. Onda gowy arzuwlar bilen dowam ederiz pursatda. Sag bolun, çağalam, şeýtirip eneňizi, silanyňyza size men ulukon minnetdar. Sag bolun, işiňize üstünlik, durmuşyňyza egsenme bagyp arzuw edýän. Allah jan siziň hem şeýtip men silak geleniňizde size sag bolsun, Taňry ýalkasyny aýdýan. Şu goňşularymyň hem şeýtip silak gelenine sag bolsun, Taňry ýalkasyny aýdýan. Allah jan şunu ýazat hemmäňiziň hem öňüňizde bolsun daýjan. Sag bolun. Indi ede şu ýerde arzuw aýtmak üçin men bir köýne dostuma, agama, durmuş mogalym. Ene bu kan toýlaryň birinji arzuwyny beýan edýän agam şey. Toy başlamady. Hamza hoş gördük şeýle sagly günüňiz. Sağ ol. Hoşna. Kadirli toy saçanyň edi mihmanlary iştäňiz açyk bolsun, barynyň iýiç oturun. Ine Atsan aýyň öýüne uly şowkun ulda bara. Onuň sebäpgäri anne ýegeniň ýaş toyun toýlap otyr. Ýaş uzak bolsun, bala çağasynyň arasynda gülüp oýnap ýaşamagyny tüýsürekden arzuw edýän o
hemmeňiziň hem şunýalak ýaş toýlary, gelin alma toy, agtuk toy, çoğuluk toy, saç toy, diş toy hemmesi miýesser etsin. Sizem silak gelen üçin sag bolun. Taňry ýalkasyn maşgalamyň adyndan, uly galkynç obasynyň adyndan sag bolsun aýdýan. O işiňizde üstünlük. O sag bol. Sag bol. Rahat bolsun arzular. Innem oğullar, gyýylar bar bir çetten gelip. Täzem ejemjan uzak ýaşa goý görjeňim. Dama şol ýaly odam bolsun. Biziň bagtymyzda dama gowunyp ýaşa Allahjan. Enemjan ýaşyňy duymasyn, ýaşyňy duymasyn. Göröliň ýaşyny bersin. Anna ýaşa uzak ýaşa. Göröliň ýaşyny bersin. Ýene bir gedek 50 kilo ýaşa. Anna ýaşyňy duymasyn, elmi dama gafyňy toý bolsun, çağalaň bagtyny görgaýsyň. Hemmesini toý dikkeleýli. Enemjan ýaşyňy diýmedin görürin ýaşyň uzak ýaşa Allahjan görjän gowluk bolsun mundan ýa-da Allahjan netip bolsa. Indiki bir iň pesi hali netip bolsa indiki dogluňyň Allahjan netip bolsa mundan hem uluraga dertip bolsa ýaşyňy diýmedin enemjan. Ana ýaşyň uzak bolsa iň pesi bilen şoňa rol gelýän matny bermän netipsin. Ýaşyň uzak bolsa. Ejemjan ýaşyň uzak bolsun, emne kilemşiler ýa suprida oturmak netip etsin hemmemize. Anna taýda uzak ýaşa, bala çağaňa rahatyn bor. Uzak ýaşa, bala çağalaň çyra tagaman bor. Anna taýda uzak ýaşa, bala çağaňa gowunyp ýaşa. Hemisi toý dikkeleýli. Aňşy ýaşyň diýmedin görjän gowluk bolsun. Göröliň ýaşyny bersin, uzak ýaşa. Ejemjan doglaň toň ýaşyny diýmedin. Anna taýda uzak ýaşa, ýygyň ýaly ýene ýaşa, agtyk çoğuluk soýgaýdan. Täsliň adyndan mutly. Taýda ýaşyny diýmedin uzak ýaşa. Ana ýaşyny diýmedin. Aklan taýlanmada şeýde oturaýla. Atmandan inim, miligim sen, täze ýaşyny gutlaýan janezim. Müňzinan sen ornuny tutabilmez, elimde ýeketep mehriban ezim. Müňzinan sen ornuny tutabilmez, elimde ýeketep mehriban ezim. Dünyada sen barlığın bagyt bize, en bilen dünýä maly ýad etçe. Aramyzda bolmagan uzak ýaşa, dowlan günümde şatlanyp pant etçe. Dünyada sen barlığın bagyt bize, en bilen dünýä maly ýad etçe. Aramyzda bolmagan uzak ýaşa, dowlan günümde şatlanyp pant etçe. Mehrimden mehr verin, perdendin min. Bardatan kımmat bana, käzem bardağım sin. Dünýäniň bar güllerini soğut getirsim. Bir gece ukyny, aklap bilmerin min. Müňzinan sen ornuny tutabilmez, elimde ýeketep mehriban ezim. Dünyada sen barlığın bagyt bize, en bilen dünýä maly ýad etçe. Aramyzda bolmagan uzak ýaşa, dowlan günümde şatlanyp pant etçe. Dünyada sen barlığın bagyt bize, en bilen dünýä maly ýad etçe. Aramyzda bolmagan uzak ýaşa, dowlan günümde şatlanyp pant etçe. الحب لداني الحب لداني قاب يوم اداني الحلو رماني واحلى زمان
саранча. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богаче. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда, дискотека, это луч запад века, это бека, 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 бека. Арталар не ди, бәр ойыншық бандит. Жағдайымыз компьютер, так это сенліккенді аңғаңыл баланды жотам. Сезіндің бе есті, ондайдан даже компьютеры вес нұт қотам. Атысыңды білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мейсің. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Қалыр кәнідір чай. Қарауымды Қалыр кәнідір чай. Қарауымды Басыма айнады ұзыңы чек. Ауа шейк. Don't do chain. Ыммат Louis V балмайн. Бәрмен зәз бақанайк. Қаравасya göz uxudu. Dine asman düşemek yokurdu. Bol arkayın jugular yokuda. Diyen son balı dudum kudu. Söygümü pul getir terezi. Söygün emedi deregi. Jugu delamırdı bereli. Goya men bulun barına beregi.